Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky bir näçe gün bäri internet aragatnaşygynyň hili ymykly pese gaçýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Paýtagat Aşgabatda habarçymyz 9-njy may güni şäherde hususan mobil internet aragatnaşygyna bökdünşliginiň dörenligini habar berdi. Mobil internet ören erwet işleýär. Telefon aragatnaşygy hem şeýle diýip bir Aşgabat ýaşaýjysy 9-njy may ýeňiş güni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İmo ören haýal işleýär, hatlar düýbünden gitmeýär diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä paýtagat ýaşaýjylar mobil internet tizligi bilen deňeşdirilerine ADSL usulda baglanylan Wi-Fi internet tizligine uly üýtgeşikligiň bolmanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň mardak habarçysy sebitde mobil internet bilen bir hatarda Wi-Fi internet tizliginiň hem juda peselenligini habar berýär. Şu günler Mari vilayetinde internetiň tizligi gaty peseldi, hatda jaňlar hatlar gitmeýär. Wi-Fi düýbünden işlemeýär. Imo Messenger arkaly aňsat hat uradyp bolmaýar, uradylan hat 10-15 minutdan soň gidýär. Jaňlar hem edil hat ýaly. Olar hem gitmeýär. Bir näçe sapar aýlanyňdan soňra jaňlaşyp gürleşip bolýar. Ol hem düşnüksiz telefonyň aňyrtyndaky adamyň sesi bölünýär. Näme hakda gürleýändigine düşünüp bolmaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme marly ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Yerli ýaşaýjylar Türkmen Telekom kompaniýasynyň we Altyn Asr öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän hyzmatlarynyň epesli wagt bäri yaramaz işleýänini aýdýarlar. Ençeme wagtdan bäri Türkmen Telekom Altyn Asr gowy işlemeýär. Ýygyderli aragatnaşyk kesilýär, internet bozulýar. Halk saýlary ýaly başga telekom ýok. Bary bilen oňuşmaly bolýar. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Altyn Asr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenistanyň ýeketäk mobil operatory bolup ähli mobil aragatnaşyk bu karhananyň üstü bilen amal aşyrylýar. Galbertede Türkmen Telekom karhanasy Türkmenistanyň ýeketäk internet provider bolup mobil operatorum bu karhananyň üstü bilen internet toruna baglanýar. Garaşly Türkmen Nokot News neşri hem ýurdun şahar künjegine internet aragatnaşygynyň hiliniň ymykly pese gaçanlygyny habar berýär. Neşri görä 7-nji may güni paýtagat Aşgabat, Mary we Daşoğlu şäherlerine internet aragatnaşygyny bökdünşlik töredi. Neşriň habaryna görä Türkmen Telekom karhanasy öz abonentlerini aragatnaşykda dören bökdünşlik barada habar berdi. Ýöne onuň sebäpleri barada maglumat bermedi. Türkmen Nokot News Türkmenistana soňky 4 gün bäri Imo Messenger'nen tas düýbünden ýeni peýdalanyp bolmaýanyny habar berýär. Imo anna aşamyndan bäri işlemeýär diýip Türkmen Nokot News bir daşowly ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Göräýmäge ýükleýän ýaly bir näçe sagatlap aýlanýar, tolanýar ýöne peýdasy ýok diýip olaýdýar. Imo Messenger'i Türkmenistana petiklenmeýän juda az sanly goşundylaryň hataryna galýar. Mundan ozal Türkmenistanyň internetiň tizligi apreliň 2-nji 10 günlüğüniň başlaryna görülüp eşidilmedik derejede pese gaçdy. VPN hyzmatlary petiklendi. Düýbi Abaşanyň Kaliforniýa ştatyna ýerleşýän Cloudflare internet hyzmatlary kompaniýasy 10-njy aprel günü Aşgabat baturyň akşam saat 7-den başlap Türkmenistanyň internet tizliginiň düýüplü peselenini anyklady. Şonda Cloudflare radar Türkmenistanyň internetiň tas dolu diýen ýaly öçürilenini aýtdy. Kompaniýa 12-nji aprel günü beren goşmaça maglumatyna 40 saat dowam eden bökdünşlikden soňra Türkmenistanyň internetiň aragatnaşygynyň gaýtadan dikeldilendigini habar berdi. Türkmenistanyň aragatnaşyk karhanalary internet aragatnaşygyna ýygydan ýüze çykýan bökdünşlikleriň sebäpleri barada maglumat bermeýärler. Düýbi Britaniýada ýerleşen cable.co.uk saýtynyň bilermenleriniň geçiren barlyklaryna görä dünýäde iň haýal we iň gymmat internet Türkmenistanyň ilatyna hödürlenýär. Türkmenistanda häkimetleriň raýatlardan pul ýygnamak çäresiniň iýdi gutarmaýar. Bu gedek Balkan we Mary vilayetlerindäki büdjet işgärlerinden we telekeçilerden täze mesjidleri gurmak üçin pul ýygnalýar. Bu waka Türkmen prezidentiniň sebit häkimleriniň etraplarynda täze mesjidleri we sadaka jaýlaryny gurmak barada eden tekliplerini goldamagyndan sanlyca gün soňa gabat geldi. Azatlyk radiosynyň Balkan habarçysynyň maglumatlaryna görä, edara karhanalaryň ýolbaşçylary Hadar şäherinde guruljak mesjidiň guruluşy üçin pul ýygnamak baradaky tawşyrygy ýekşenme güni 8-nji maýda dilden elan etdiler. Şeýle tapşyryk Balkanabat, Gumdag, Bereket, Hadar, Serdar we Mahtumgoly şäherlerindäki edara karhanalara hem gelip gowuşdy. Büdjet işgärlerinden 50 we 100 manat aralygynda pul ýygnalýar.
dip Balkanlı büdjet işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz meçidin guruluşy üçin telekeçilerden şol sanda maldarçylyk we balykçylyk fermalaryndan hem pul ýönelendiğini aýdýar. Yerli telekeçileriň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, ulardan sorulýan pulun möçberi hususy firmalaryň girdejisine görä dürlü bolýar. Telekeçilere bu pullaryň haýır sahabat üçin ýönelendiğini aýdýarlar. Ýöne häkimetler olaryň haýır sahabat üçin berjek serişdeleriniň möçberini özleri kesitleýärler. Telekeçileriň her birinden sorulýan serişdäniň möçberi 20 000-den 50 000 manada çenlik etýär. Gruply telekeçiler puldan başga da meçidin guruluşunda ulanıljak tehnika kömegini hem bermäge mejbur edilýär diýip Balkanly telekeçileriň biri aýtdy. Täze meçitleriň guruluşy üçin büdjet işgärlerinden we telekeçilerden pul ýönelendiği barada Adatlyň Mardak habarçysy hem maglumat berýär. Onuň sözlerine görä Sewitin häkimetleri büdjet işgärlerinden we telekeçilerden pul ýönemek işlerine geçen hepdäniň ahyrynda girişdiler. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu serişdäniň täze meçidin guruluşyna sarp ediljekdigini belläp, näçe berseňiz özüňizi sogap diýärler. Ýöne bu sözleriň üstüne azyndan 40 manat tawsyrylmalydygyny hem aýdýarlar. Şeýle-de olar Owuzhan etrawynyň Satyk şäherinde guruljak meçidin guruluşy üçin haýır sahabatlary edaranyň kärdeşler arkalysygy bölümine tawsyrmaly hem diýärler. Dip marly büdjet işgäri 10-njy maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä işgärlerden pul ýönemek baradaky karara geçen hepdäniň ahyrynda yerli häkimetleriň edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bilen geçiren ýygnagynda gelindi. Geçen hepdäniň soňky günlerinde edara ýolbaşçylary aýlyklaryň geçirilendigine ünsü çekip meçidin guruluşy üçin pullary giýje galdyrman tawşyrmalydygyny buyurdular diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Mundan başga habarçymyz meçit guruljak diýilse, edara kärhanalarda işlemeýän adamlaryň da sehelçe bolsa hem goşunt goşmaga çalyşýandygyny aýdýar. Adamlar bermedim diýenlerinde de 5-10 manat pul goşýarlar. Olar meçidin guruljagyny beýenýär diýip Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk häkimetleriň büdjet işgärlerinden we telekeçilerden nowatdaky pul ýygnamak çäreleri barada Balkanyň we Marynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne täze meçidin guruluşy üçin raýatlardan pul ýönelendiği barada garaşdy Türkmen News neşri hem habar berýär. Neşriň 9-njy maýda çap eden habaryna görä, Şatlykdaky bir näçe kärhananyň işgärlerinden aýlyklarynyň 15 götürümni täze meçidin guruluşyna geçirmek talap edilýär. Başga-da 2 sany kerpiç zawodyna kerpiç goşmak tawşyryldy diýip neşir öz çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Türkmenistanda täze meçitleriň guruluşy üçin pul ýönelendiği baradaky maglumatlar Prezident Serdar Berdimuhammedowyň vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatynda täze meçitleriň gurulmagy baradaky teklibi tasdiklamagynyň ideýanyna gabat geldi. 3-nji maýda geçirilen hökümet meclisinde Sewit ýolbaşçylary Hadar şäherinde, Änew şäherinde, Ruhybelend etrawynda, Döwletli etrawynda we Şatlyk şäherinde täze meçitleri gurmagyň meýilleşdirilýändigini aýtdylar. Resmi habarda meçitleri we sadaka jaýlaryny gurmak baradaky teklibiň yerli ýaşaýjylaryň isleglerine esaslanyp edilendigi aýdyldy. Ýöne onda guruljak meçitleriň mümkin bolan bahasy, maliýeleşdirmek meselesi barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistanda raýatlardan, hususan da büdjet işgärlerinden we telekeçilerden dürlü maksatlar üçin ýygyderli pul ýönelýär. Bu barada Adatlyň habarçylary her hepde diýen maglumat berýärler. 9-njy maýda Marynyň garawy etrawyndaky ýaşaýjylardan, şolsanda telekeçilerden we kärenneçilerden zeýkeçler gadmak üçin pul ýönelýändige ma'lum boldy. Häkimetler bu baradaky habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Bellesek 2009-2020 ýyllar aralygynda Mary, Daşoz, Lewap we Balkan vilayetlerinde şeýle-de Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasynda täze gurulan meçitler açyldy. Mundan başga Türkmenistan Demiradyk Owganistanda hem täze meçit gurup bu ýurdun halkyna ynsanperwerlik kömegini berdi diýip hökümetçi Orient neşri habar berdi. Şol bir wagtda halkara hukuk toparlary Türkmenistany ýurtda raýatlaryň din adatlygyny gödök we ýygyderli bozmakda ýylyň-ýylyna tanqid edýärler. Aşgabatda taksi sürücüleri indi has köpdüdügünü berja etmeli bolarlar. Olaryň yerine ýetirilmegine polisiýa tarapyndan berk gözegçilik ediler. Bu aralykda şäher häkimetleri öz ulagynda gazanç edýänlere garşy görüşini ýene-de güýçlendirdi. Bu çäreleriň hemmesi iratyň transport kynçylyklaryny ýene-de güýçlendirdi.
Şäher taksileriniň işine degişli täze düzgünler paýtagtyň transport edaralarynyň wekilleriniň 6-njy maýda geçirilen giňişliğin ýygnagynda eglan edilipdir. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň taksi sürüjüleri üçin talaplarynyň sanawyna girdilen käbir düzgünleri anykladylar. Olar şeýle, ulagyň umumy tezligi 1 sagatda 70 kilometrden geçmelidir. Awtologda 3 adamdan köp bolmalydyr. Islendik ýaşdaky aýallary öňdäki ýolagçy oturgujyna oturtmak gadagan edilýär. Gadaganlyk bellikleriniň ýanynda ulagdan ýolagçylary düşürüp mündürmek gadagan edilýär. Aýal gyzlaryň awtologyň öňündäki oturgujynda oturmagynyň gadagan edilenligi aprel aýynyň ahirinde belli bolupdy. Başda bu gadagançylyga Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary sedebar edilipdi. Habarçylaryň sözlerine görä, şu günler düzgünleriň bozulmagy epesli möçberde jerime salynmagyny göz öňünde tutýar. Mundan başga da Çeşmeler şäheriň Ulag parkynyň täze taksi awtologlarynyň gelmegine garaşýanlygyny aýdarlar. Aşgabatyň häkimetleri täze düzgünler we düzgünleriň bozulmagy üçin göz öňünde tutulan jogapkärçilik temasy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyk bilen söhbetdeş bolup adynyň efirde agdalmazlygyny soran sürüjüler täze düzgünleriň gündäki iş planyny ýerine ýetirmege kynlaşdyrýar ýanlygyny aýdarlar. Şeýlelik bilen ähli talaplary ýerine ýetirmek üçin sürüjüler köp müşterilerden ýüz öwürmeli bolarlar we ýolagçylar bolsa ulag tapmakda kynçylyk çekerler. Bu aralykda Azatlyň habarçylary hususy sürüjülere garşy görülýän şäherler barada habar berdiler. Olaryň sözlerine görä, tutsak edilen ulagy saklap jerime duralgasyna eltmekden başga da sürüjüler 15 gün tutsak edilip bilinär. Köpler taksi sürüjüleri we ýolagçylar babatynda täze talaplaryň girdilmegi, şeýle hem olaryň ýerine ýetirilişine gödökçülügiň güýçlenmegi jerimelerin köpelmegine we eden etdirigiň güýçlenmegine sebäp bolup biler diýip howatyrlanýarlar. Son günlerde Aşgabatyň ýol polisiýasy dürli bahanalar bilen awtologlary köpçülikden saklady. Olaryň arasynda paýtagt belgili we vilayet belgili hususy awtologlar şeýle de taksiler boldy. Çeşmelere görä awtologlaryň tas hemmesi saklanýar. Sürüjülere dürli sebäpler şol sanda awtologyň daşyndaky tozon we içinde 2 adamdan köp ýolagçynyň bolmagy ýaly bahanalar öňe sürilýär. Çağalar hem hasaplanýar. Paýtagtyň ýol polisiýasy hususy transporty bilen gazanç etýän sürüjülere gödökçülügini hem güýçlendirýär. Raýat eşikli polisiýa işgärleri hususy taksilere minýärler we sürüjülere jerime salýarlar. Ýollardaky gödökçülügiň öňgörüli edilmedik möçberi we dowamlylygy täze gadagançylyklaryň gerimi apreliň başlarynda ýurduň içeri işler ministrliginiň başlygynyň täzelenmeginden soň ýüze çykdy.